Salam mehrman dogonlar, edildiler. Sağlıkmy, gurgunlukmy, hemme sagamanlykmy, öňüňize bereket, ömrüňize bereket, ilim günüm bolmasa, aýym günüm dowmasyn, il bilen gelen toýda bayram diýip, hakykatyň hatyrasyna Türkmenim kanallaky çykyşlarymyzy dowam etdirýäs. Häzir gysgaly bir gysgasyk güni efir etmek istedik. Oradyň aýtjak goýjak zatlary bar. İlki bilen men sözü orada berýän, soňam özüm jemleýän, şeýlelikde şu gysgasyk güni efir çykyşymyzy tamamlar. Oradan söz sende. Salamu aleyküm. Yaşullar, yaşkeçiler, dogonlar, jigiler, gardaşlar, halipalar. Sağ aman oturýarsyňyzmy, janyňyz sagmy, öýüňizde, ojagyňyzda bereket rızkaly bolsun. Şu aýda diňe bir adama, adresyny, adyny we şol adama ananýanlar daş döwrüne hemmesine yüzlenýän şu aýda. Maksat Bayramoviç. Men sana bir näçe gezek o silkme telpekli Türkmenleriň nesli dilinden, ýagny Türkmen dilini senin ene dilinde düşünürdim. O akylly bol, beýtme. O edýän işleňe sen ziyan ýetirýän diýip pikir edýäň. Maňa ýok, sene özüňe ziyan ýetirýäňdir. Sene bir belaň üstüne sataşýaňdyr. Maksat Bayramoviç. Şu sözüm o iki dünýäňde bir rahat gezmek üçin yeterlik bolar sana. Sen nädir musulmanlaryň gazabyna duçar bolýarsyn nädir. Birinji ekstremizm diýdiň. Ogru diýdiň, elegir diýdiň, terrorist diýdiň, wahhabist diýdiň. Erzady çenim atşaky ýagşy. Inne meniň ýyzymdan, ýeňsemden kime zaýyplyny ýazjak bolýar, kime arz etjek bolýar. Men sana bir zat düşündirýän. Ey nadan. Sen Türkmenle düşünmeýän bolsaň, o öz ene diline düşünmeýän bolsaň, men sana öz dilimde urlaşýak. O. Ey haram zada. Agzyňa bek bolup bilmeýän bolsaň, gitde teniň satay. Edibiljek, alybiljek galaň ýok sen. Anara ýerşa togolok, eliň al, istediň asmany ýere çek aşağı. O. Maňa ýamanlyk diýip ädýän ädimiň bela bolup ona ädim bolup barýarsaň. Sen pikir edýän oraz götüni gasyp, sesini çykarman otyr. O. Ol işde oňoranok diýip düşünýän. Ay how nadan. Men öz alan terbiyemi daş döwrek meni izleyen, hormat koyan dostlarlarım, öňümde ýyzymda dogry adamlarym ýüzüni ýere salmajak bolup, men sana garşy agdym hapalap, ýa sana garşy erbet marar taýda, fizik taýda hiç de etmedim. A sen düşüneň o sen. Inni sen o bar özüň ananýan adamlaryň çöplü. Inni men sen garşyňda barsyny getir. 7 ýaşynda 70 ýaşy jelli. Çöple bir garadan o Braziliýadan, gidem ona Russiýadan, ýerşan barsyny maňa garşy et adamlar raýatlaryna. Meňem özüm ýokarymda Allah, ýyzymda da öňümde de dogry inanlyk gullary, başga hiç kim ýok men. Sana insan gezek düşünürýän. Sen ölümüň. Irvet niýetleriň, atan töhmetleriň bela bolup başyňa iner. Yeter haram zady. Men güýjüm ýetse, herkilik tarapda sana ziyan ýetirmäni. Sana bir söz ýetdik, Russiýada diýerliňi bara, diýerliňi gömmäni. Ýöne men Yaradanyň gorkanym üçin, o men oňa ýamanlyk etsem çağam bar, gaýdy geläýmesin diýip, şoň üçin men Yaradanyň öňe geçmejek bolup, men diýişimi gasyp dilimem aňyrsyna saklap otyryn. Aýer bolletdir o. Arzyňam zaýyplenýär, çene ýagşy. Bir adam däläse, diňe men näläse, näçe adam etdiň o? Erkeklerde bir söz bar, agzyňa bol, bir gütüňe ýetdi. Bar gitdiňem teniň zat. Bomy? Orada seni hiç de edip bilen o. Elinden gelmeye işte. Men. Sana karşı yürüyüp başladım ha. Yer toğuluk. Yer kuturyança kaçacaksın sen. Yer kuturyança. Yeri kutulup geçeceksin o. Otura bolle de o sen o nire var yan.
Sen bir delmen, bir neçem adam yaktın, üstüne zayıflen yazdın. Erkekler ayal maşgılamy işlemedi oňar. Yeni gurulayan o ayallara gyzary. Erkekler surat goýan. Aynadan şeytan Huda yerine koyun. Kim sen özün? Kime arz edýän? Bolle da sen o. Bir belaň üstüne barmajak bolsaň, ayal maşgylan sylaň o, erkek sylaň o. Ay sen o özüňde gyzba, agtykba. Sen gorkaň ok bu Hudaýdan. Birini çağda dil ýetirsem, öz çağam näme bolar? Bilmeýän bolsaň, Türkmençäde düşünmeýän bolsaň, İslamyň näme diýeni bilmeýän bolsaň, musulmançylykda düşünmeýän bolsaň, o wagtyndan ölmeli wagtyndan öňelersiň. Eten ýamanlyk başga inersen hazır. Onu men edemok. Yaradan emme zat görüp otýar, ölçäp otýar. Sen hereketlerini, öýsen edýän ýamanlyklaryny, yer zatyň yeri batşyny batşak ýagşy. Ine men aýdýan maksat bayram üçin. Kim şon dogry adam diýip diňleýän bolsa, kim şon ananýan bolsa, men düşmanım, gelin elinden näme gelýän bolsa, gaýradyň ma bolsa. Ine görkezmeňe maňa. Döwlet agada men nomer madır pet lop bolup sataşaly. Kimin moral taýda düşünjesi gelýär, kimin fizik taýda düşünjesi gelýär. Ulusda towa, ulusda towa. Maksat bayram üçin kim şu dogry diýip gelse men tarafa ýalňyş ädim edip. Puşman edýär. Kimin arkasy alyp gelipdir? Kim onanypdyr? Ay sen nadan? Sen 95-iň zabastovkadan gaçyp gaýtdyň, satdyň. O Abdukulliýan ýaşulary, o Gullugelli anan ýaşulary bir näçe o öň türkmenleriň nesli bolan adamlary satdyň, ýakdyň, bastyrdyň. İşediň komitetde FSB'de. O bolle topu yer zadyň çene ýaşy, çaky ýaşy. Näme ondan soňra ýene 3 nesil bar. Olarama ýakyp otýarsyň o. Men sana aýdýan, indi sen hiç ýerde sözüň geçjek geldir. Bir der kitap edip ýa-da zaýyplanýan. Yine bir gede gaýdan yer şanyň neçe milyon ilat bar bolsa, barsyn maňa garşy ýöret. Hiç biri, o hiç biriň sözüm, hereketim hiç bir zat geçjek geldir. Sebäp seniň erbetdiýän kabul edýänem Allah, meniň dogry sözlemmi, gowy niýetlemmi, doga dileglemmi kabul edýänem Allah. Men şu neçe geçeriň sebäbi bira o dünýäniň oglum üçin, birim şo geljek üçin sana yamanlyk etmedim. Sana karşı erbet sözler gurulamadım. Diňe seni Hudaýa tapşyrdım. Mundan beýle sen görürsiň, her bir hereketinde daşda uraňa serat başamal bolarsyň sen. Sen bilen o kim bilen oýnadýaň, pikir edýäň o prostoy adam. Dogry men prostoy adam. Dogry men hiç kim ýöne yaradanyň öňünde. Ay ýöne men insanyň öňünde. O yer gelenne kim adam bolup bilýän oglan. Biz ýöne şu sabrly boljak gola, gogusyn dogrusyny etjek gola. Sen düşüneň ogaň nadan. Erkek adam sabrly boldygy üçin Allah Taala şoňa 40 adamyň güýjüni berer diýe. Men häzir kellämdäki pikirlerim bolup geçen durmuşdaky wakalam situasiýalarym sen başyňa iýse, o sen çykıp çydamaýan öýüň asyp öldürýän sen o nadan. Sen ölümden gorkýan adam. İman satan adam, şeytan Hudaý ýerine goýup anlanan adam sen. Beýle bolmaz ahyrym o. Erzadyň diň boldy da sen o. Aglym gapaladyp bar, köpçülikde meni maskara etjek bolmady, erbet tarapdan görkezip. Olýa hereket etmedi, samsyk enliklen aýyrny sen. Watandaşlar, deň duşlar. Men ananmaň diýemok, ananyň ha. Kömek emediň. Kimin gaýrady wada şonu gollap, Men görjük dakansa maksat bayram üçin güýjüň görjük. Şonuň o götürüp beren pagony ýa pensiýa çykan o pagony ýa işen wezipeti ýa şoň ondan ýana adamlar ýa şoň daşda uranan adamlar o şolaryň güýjüni görjük. Menem ondan yaradan Allah'ymyň o sabrly bolup garaşyk, şoň doga dilegler edip o şoň görkezjek gudratyna garaşyk. O menem daşda urammy diňläp o ýoşukla çyhamyny bolup otyryn, o garaşyp. Men başlamaýyn, olar başlasyn. Sebäp men günahkar bolmaýyn diýip. Senem maňa dil ýetirýänlerini pikir etme. Men öňümde ýyzymda musulman oglanlar bar o. Sene bir belaň üstünden barýan o. Sen dinimi, imanymı dil ýetirýänsin, onu düşüneň ok ýöne. Biz giýje günüz
Gije güni doga dile edýär, başga hiç bir ýamanlyk edemiz ok. Sen näkilik maňa ýamanlyk edip bilen? Men sana hiç bir ýerde ýamanlyk etmedim ero. Bir aýdan ýamanlygym diýip düşünýän zady dogry sözlem aýtdym. Owo, yalan sözlem aýtdym. Men etmişim şu. Şu etmişden soňam özüň aklyndaky sözlerine inanýan ýok. Indi gidip teniň satsaňam, owo edibiljek zadyň ýok. Bolle de azadyň üstüne ýazdyň zaýblene. Guppa çopanyň üstüne ýazdyň. Men üstüne bir de plan çekip ýazdyň. Aýjan, bar liderler çöplü. Inanýan saňa, sygynýan, çokunýan o gruppada adamlaryň çöplü. Bak kim ma wada şo bolsun. Ine men ine ýökejýärdim. Biram dogrunan gullar var Yaradanyň ýanymda boldy. Ine men sen garşyňda. Ine men aýtjak zadym saňa. Owo. Kim şoň onan ýanam morsalar? Owo. Şolarym owo elden gelen etsinler ne? Bir zat ba. Maňa garşy bara, maňa garşy. Pushkolapdan avtomatda pilmýoda ta. Ýöne Yaradan şol maňa degmezin islemese, ýeke jokuňsyň degen o. Düşündiňmi? Maňa kaçan ýamanlyk edip bilersiň. Orf diniň taşlap, owo, İslam kabul etseň, owo, şeytanyň aýyr, Hudaý Yaradan inansaň, ana ondan soň sen maňa ýamanlyk edip bilersiň. Bu ma sen näde dogry ýolly iman satyn adyp hiç roýuny geçmez. Saga oturuň saga man gediň, janyň öz jan saglygyna da serediň, owo, özüňde gowşa serediň. Durmuşda ýalňyşmaklyk, durmuşda güýçlenmeklik. Ine men ýalňyş güýçlenýän. Men näçe zadym gidersemem, ýene gidersemem, men bu ýoly ýyda dönemok. Men diktator rejimi, Gurbanguly Mälikul Berdimuhammed we näkili garaýan bolsam, şu wagtda liderli sumoklara da şo garaýşda garaýan. Sebäp öňün türkmeniň oglulary, nesilleri satan adamlar şu wagtda şolara diktator rejimine işläp satjak bolup berenler. Men öňüm çalajak alim Türkmenistana gitmekden. Owo, ýöne şu wagtda Yaradan ýeňsem tutup çykardy, gowy adamlaryň arasy sally. Owo, ýene de plan çekdik eda, ýene de Yaradan, owo men alqalya. Owo, siziň ýamanlyklaryň arasyna, gowy adamlaryň arasyna. Men diňe gorkýan zadym, ruhsat bermäňke saňa ýamanlyk etmekden gorkýan Yaradan. Sen meni ýalňyşdyrmak üçin, owo Yaradandan öňe geçmek üçin sen meni gakarlandyrýan. Ýöne men şonu da Yaradandan öňe geçemok. Eliňden gelýän bolsa, owo asmany ýere çek. Bulutlaryň arasynda ýöre. Owo. Ine Facebook'da işlediňmi, prokuraturada mi, pagranna mi, maňa hiç kile gullunmadyk gyllar. Çöplü barsyn çöplü. Maňa garşy ulanyň. Zaýblenýän kitap edip ýaz. Mene aýtdym özüňem demlejek diýen gurulajak diýen. Orazan. Sag bolanda. Sen sag otur, many. Işiňe dowam et, men özüm jemläp saja bol. Owo, menem mara. Owo, şoň üçin kim dogry adam? Men elmi dama ýanyna, özüm liderlerden elmi dama prosto garamaya halk beýikde görýän. Men diňe köne ýaşullaryň diýiljek sözlerine görkezjek hereketlerine garaşyp ýaşaýan. Bu ýaşullar bar, aýtmaýyn molyn, owo, bor aýtmaýyn. Bular hiç kim olaň ýanyna. Sebäbi olar taşşak gaýdanlar, şu güneçe şo ýaşular kynçylyk görüp berler. Şu kynçylyk hormat goýup, men diýişim götüp hiç ýerde o gara güýjüm görkezem o. Ay men saga oturuň saga man gediň. Bar, Orazan. Sag bol, Allah kuwat bersin. Mehman dogonlar, edilişler şu gostaglay gönefiri Oraz bilen etmemede sebäp bolan esasy ýagdaý şol ýanky adyny aýdan kezzabynyň men oň adyny tutasym gelenok, men onu adam hasap edemok, sebäbi näme üçin? Biziň üçin ölçü halkyň ölçügi. Biziň üçin ölçü hakykat. Eger bir canlar adam däl bolsa, adam şekilli bolsa, ýöne özü adam däl bolsa, halkam şonu adam sanyna goşmadyk bolsa, itiň ispisine de ady ýok bolsa, şeýle de bir neme wada, söz bar türkmende. Bizim halka hakykata eýerip şonu
edil halk hakikat näil kabul edýän orta şeýle kabul edýär. Inni bu kezzap häzir inni oradyň işleri urudy bolan täzeden oradyň üstünden arz şikayet etjek bolup öz tenini hödürläp başlapdy. Inni ardalar zatlara geçti. Inni öz tenini hödürläp başlapdyr oňamuňa. Onuň esasy bu ýagdaýda gynanýan zat ady belli agaşek diýilýär. Inha şular ýalaky zanniyaman haramzada kezzabyň kimdigini ulil bilip şoňa görä özüni alyp barýaka käbir adamlar şular ýalaky kezzaplaryň täsirine galyp pikirini ütgetmegi ýa-da öz hereketini çäklendirmegi mi diýeli, näme diýeli? Şular ýalaky ýagdaýlar ýüze çykýar-da, onuň adam geň alýar. Bu ile belli agaşek mung bolmany çıkanamyň. Näme belli. Şoň üçin inni men şu haramzada kezzaba aýdýan. Meňem tanışlarymyň üstünden haýyş edip maňa çykjak bolýar-da, ýöne men bular ýaly adamlar bilen hiç wagt gepleşmedim, gürleşmedim, gepleşmeýänem, gürleşmeýänem. Inni men aýtjakladym şu kezzaba. Kim şuna ananyan bolsa, Hudaý urur sizi, päliňizden taparsyňyz. Durmuş diýilýän zat bumerangdyr. Ýagşylyk etseňem saňa gaýdyp gelýär, ýamanlyk etseňem saňa gaýdyp gelýär. Şuny ýadyňyzdan çykarma. Edi bilseňiz ýagşylyk etjek bolun. Şonu aýdaýyn men. Inni şu kezzaba aýdýan özüni, tenini hödürleýän, gabat gelen adama bir türkmen üçin, il gün üçin bir janyny orta atan oradaýaly adamlara ziyan etjek bolup hemme ýerini hödürleýän, her işi etmäge taýýar bolan Maksat Saparmuradow, Maksat Bayramoviç Saparmuradow diýilen kezzaba, maşennik Makka, men bir söz aýdasym gelýär. Sen hemme ýerini ber isän adamyňa. Bir ýerde bir tanışyň, bilişiň, güýjüň, zadyň näme bolsa et, göreli. Hakikat ýeňämi? Töhmet. Haram ýeňämi? Halal. Göreli, göreli. Hany bol görköz. Görköz bara, göreli bize. Eger halal dälle, haram ýeňän bolsa, eger hakikat dälle, yalan töhmet ýeňän bolsa, onu bizem şu ekrana çykaly. Halktan hemmesinden ötünç soraly. Aýdaly biz ýalňyşypdyr. Hakikatyň tarapyndan däl, töhmediň, haramçylygyň tarapyndan bolmaly ekeni. Halalyň tarapyndan däl, haramçylygyň tarapyndan bolmaly ekeni diýip onu bizem şonu kabul edili. Ýöne mahkema şenlik. Sen saňa inanýanlar, sen ýallar, şagal sürüleri, adam satýanlar. Siz hiç wagt, hiç da başaryp bilmersiňiz. Eliňizden gelse-de asmana çekin. Ine men oradyň ýanynda 24 saat 24 saat oradyň töwereňindäki adamlara täsir etjek bolup görürsiňiz. Belki edersiňizem belli bir derejede. Ýöne maňa we men ýaly adamlara hiç wagt siz ýaly kezzaplar hiç il täsir etip bilenok. Eliňden gelse mahkema şenlik. Hiç wagt bara gaýgyrmagyn. Sen päliň ýollaşyň bolly, sen päliň ýollaşyň bolar. Sen ýaly zıngınlılar hiç da yaramayan, adam sağına koşulmayan, yurda ayağını yıkan tuğmayaklar gerek. Sebebi sen ýalyları görüp biz hakikatin, halallığın, arasılığın kadrını hasam gogulýar. Görüşü has goguy yapışýas, dırjaşýas. Biz ihlasymyz artýar, gaýtam. Şoň üçinem sawol. Sen şu haramçylyklaňam, şu kezzapçylygyňam, görüpçiligiňam tenini hödürläp, orada, azada bize hemme kişe hakikat tarapynda görüşen hemme kişe ziyan etjek bolup edýän, ýyrtýan, ýerleňem hemme zadyňam iň soňuna aýlanyp dolanyp Allah janyň kömegi bilen bähit bolup gelýär.
Şoň üçin elinden gelse asmany çek. Mahkama şenlik ýaly adamlaryň sözüniň täsirine galýanlar size malla tapşyrýan. Yeneki efir duşuklarymyza şenni hoşta bolun. Şu gün akşam wagtyny bilenmek ýagdaýa görä Şatlyk Şyhyýew käwir şu oppozisiýadaky adamlar bilen balanşykly maglumatlary halk köpçüligine ýetirjek diýdi. Mene memekşäz höwerýän. Etiki, ahlak, edep çäginde kim çıkış etjek bolsa çıkış etsin. Ýöne mahkama şenlik ýalylar däl. Mahkama şenlik. Sen nireňe berseňem, nämeňi hödürleseňem, men bilenem gürleşip bilmeýän, men kanalymda çıkış edip bilmeýän. Men töweregime gelibem bilmeýän. Çigit ýazjak ýanam beri bilmeýän. Şoňa da içiňen ýatyň. Şoň üçinem orady ejid görüp, azady ejid görüp, ýene şoňa meňdeş aktivistler ejid görüp, ýaşlara hüjüm edýär. Päliňden taparsyň. Hudaý urar seni. Sen ýalakay, zyňyna, gutorana gargyşaýt diýançam, özümiň janymyň saglygyny dilejek. İl günümi gowy haýyrdowa etjek Allah janny. Şo kartymy, hakymy, bonusumy men gowuzada ulanjak. Sen ýaly haramlara da. Şoň üçin elinden gelse asmany çek. Oradyň, azadyň we beýleki il gün bäkwitli göreşýän, tesvir ýazýan. Her hili, her görnüşde şu hak bileleşigine, hakikat üçin, halallyk, arasalyk üçin, adalet üçin, diktatorlyga garşy, ýurduň içindäki we daşynda siziň döreden, siz ýaly diktatorlara garşy, diktatorlyklara garşy her hili edip göreşýän, bu iň azyndan bir harp, bir işaret goýubam tesvir görnüşinde göreşýän hemme watandaşlarymyzyň ýanyna biz zurs. Biz zurs galaýaly. Hiç adam edip bilmersiňiz. Nizemez gala bolup durs biz. Hiç adam edip bilmersiň. Hany göreli, elinden gelse asmany çek, hemme ýerini sat, hemme zadyny hödürle. Mahkama şenlik. Senden täsir alýanlar, sen gepiňe inanýanlar, gepiňe gidýänler, sen ýalaky nadanlar. Mehriban doganlar, şuň bilen şu gürkaçyk efir tamamlaýan. Mahkama şenlik ýaly adamzada peýda etjek bolýan adamlara ziyan vermekden keyp alýan zyňynlary, haramlary adam ýerine goýýanlary inni özüňiz bilin. Mene olary Hudaýa tapşyrýan. Innem şu temada hiç il çıkış etjekler. Ora adam çıkış etmez. Biz soňky sözümizi aýtdyk. Inha alyň ala meýdany götüňizde gaýradyňyz bar bolsa gelin. Halal ýeňlämi, haram. Hakikat ýeňlämi, yalan töhmet ýeňlämi göreli. Sen belki Russiýa Federasiýasynda özüň ýaly haramlar tapyp, allap otaýyňy, butaýyňy berip bir zat etdiresiň orada. Ýöne inni etdir bilmeýän. Inni etdir bilmeýän. Halkara guramalan adamlary, jogapkar adamlar, adamzadyň bäkwidi, adamzat gymmatlyklary üçin göreşýän adamlar. Sen ýalaky kezzaba, gutoran, zyňyna ananjak, senden gorkjak. Sen töwereňdäkilerden gorkjak adamlar da. Sen özüňi hemme zadyny satýan bolsaň, hemme kişem özüň ýaly adam satýanlary öýdüp pikir edip ýalňyşýan. Şu dünýä adam satmayan, halal, arasa, hakikatin tarapynda bolan adamlaň hatyrasyna durmuş, parahatçylyk, bereket, bolçuluk. Şoň üçin dur. Sen ýalaklar üçin. Siz ýalaklaň hiç ile adamzada goşandy ýok. Siz zyňyny, siz wara musor abrabotka, musor täzeden işleýän nemeler var, deskalar. Şoňa goýsaň sizi hiç il işläp bolanok. Siz zyňyny gutardy. Siz hiç sada ýaraňyz. Şoň üçin sizde nime var? Görüpçilik var. Hapaçylyk var. Şu özüňizde bolmaýan zat başga bir ýerine bolsa, şoňa ziyan ýetirjek bolup her zat edip görýäňiz. Edin, eliňizden gelse asmany çekin. Ina biz oradyň ýanyna
Azadyňam meýanna we şu hakykat üçin ýekece harp ýa-da bir işaret ýa bir znaçok ýa-da bir emoji diýä bir nyşanajyk goýanyňam ýanyna biz bar. Hakyňam, hakikatyňam, halallygyňam, arasalygyňam, adalatyňam ýanyna Allah Taala bar. Sen şondan güýçli bolýan bolsaň gel. Üýşür hemme zadyňy, şaýkalaňy. Ina hüjüm et, her zat et, götüňde gaýratyň bar bolsa. Mehribanda onlar öte geçenlerimiz bolsa bağışlan, emosiýalar bolýar. Başga zatlar üçin gaty ýüregim gyýylyp durdy şu gün ýerden. Üstesine şu oradyle balanşyklam habarlar gelen soň eliden meýleden hem habar berdiler şu küntü gylykly syýasy küntü şeýdip gawat gelen ýerini hödürläp ýör ýene orada zyýan berjek bolup we beýleki aktivistlere zat diýen soň men diýdim şu hakykaty halk bilsin. Halk bizim ölçögümüz, halk nähili reaksiýa berse, halk näme diýse biz halk bilen. Biz siziň bilen mehribanda bolun. Biz halallygyň, arasalygyň, adalatyň, päkligiň, her hili diktatorlygyň, her hili adam satýandan haramçylyklan garşysynda biz, şoňa garşy biz. Zanny ýamanlara hiç wagt aramyzda goşmasaň, şolar adam hasap eden ok halk bilemedimiz ok. Halkyň adam hasaplamayan adamyny bizem hasap edemiz ok. Bizim aýnamyz halk, bizim aýnamyz siz. Şoň üçin biz sizi seredýäs. Sizde özümizi görýäs. Hakykaty görýäs, adalaty görýäs, geljegi görýäs, umydy görýäs, ruhu belentligi görýäs, gaýraty görýäs, mertligi görýäs, paýkaty görýäs. Şoň üçin ilim munum bolmasa, aýym munum doğmasyn. İl bilen gelen toýda bayram. Öňüňize bereket, ömrüňize bereket. Yeneki efir duşuklarymyza çenni. Adalat dilen, arasalyk bilen, halallyk bilen galyň. Ojaklaryňyzdan hiç wagt bereket, agzybirlik eýsilmesin. Allah ýarynız bolsun.